Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bir Müslüman doğun soraptırla. Eger bir denananın adamısı inha öýüň daşynda hijabı kamil bilen gel, özde araýyşsyz gel, emma öýüň içine gireninde öz adamyň üçin inha araýyş et, taşlaryňa reň ur, inha dar libaslar geýdise, inha şunyň işgaly barmy? Fakat ärini razy etmeden şuryn. Eziz Müslüman doğun inha araýyş etdiýeni bilen ýöne bir temiz etseň üzüňi, gözüňi o dogry bolar, ýöne ýankyýany qaşyňy sirip bir zat etseň o dogry bolmaz. Ne saça reň urmanyň zenanalar üçin hiç bir işgaly ýok. Ya dar libaslarda öz adamysy üçin öýüň içinde inha geýse, şer'i lahazyndan bularyň günahy ýok, ýöne başga bir lahazyndan habardar bolmaly. Inha öýde bir yetip baran gyz bolýar, ya oglan bolýar, inha bir olara bir beda muzisi bolmak cenbetini inha özüňiz habardar bolmalysyň, ola da öýüň içinde edeniň bilen onu iken saýla bilmese, tefkik ber bilmese, ennesine atrafına ulgu tutup ertekun hiyabanda biyabanda da şücrü gez vermeli mi kadiyse inha o yüzden bir hatarlı zat, o yüzden ihtiyat etmeli.